Ökülөр ırdagandy kantyp öýrenişdi. Eston jomogu. İlgeri kuşlarının bari birdey sayraç eken. Gögüçkün süýgenim meni çakırıp jatat dep uçup barsa, bürküt sayrap jatkan bolat. Baýakabastan barıp alyp anyň tırmagynyň aldynda galat. Kuşlar mınday baş alamandyktan tajaşyp, bul maseleni çeçeli deşet. Miňdegen daraktyn jalbyraktaryna miň türlü kuştun sayroo notalaryny жазышат. Har bir kuş birden jalbyrak surup alat. Kim kanday nota жазылган jalbyrakty alsa, mından keyin al kuş jana alardyň kийinki muundary dal oşondoy sayroosu gerek degen ereje girgizişet. Bul çoguluşka bardyk kuşlar gelip, bir gana kündüzü uktagan ükü gelbey galat. Ükülör biraz uktap alaly. Kansedagy bizge bir jalbyrak alyp koýuşar dep oýlaşat. Geçke juk ükülör barsa, sandykda jalbyrak kalbay kalgan bolat. Har bir kuş özünün notasyny alyp sayray başlaşat. Ükülör tarnyşyp oturup kalyşganda, alardyn eň kartaňy: "Kapalanbagyla. Biz da öz ençibizdi alabys, özübüz üçin ırgak tababys" deyt. Hiç kim negizli sunuş aýtbagandykdan ükülördün ulusu: "Biz sayraganda adamdardan üýreneli. Alar bizden dagy akyldy, kıştaktaryna baraly" dep sunuş girgizişet. Geçinde kıştakta toy bar eken, ükülör daraktarga konup karap tursa, güýe bala içimdigiçi vırday baştayt. Arasında süýüngönden "ha ha hu hu" dep kıyqırat. Ükülör oşol günden beri anı tuğrap "ha ha hu hu" dep sayrap kalyşgan eken.